Salam, salam hormatly ýurtdaşlar. Bu gün 24-nji oktýabr 2025-nji ýyl. We men şu mahal Ukraina serhedinden yzyma Şwesiýa tarap dönüp barýan. Bir hepde boldy şu Malaýdan çykanyma. Bu sapar şol gumanitar kömegi ýene-de dördünji gezek ýygnaýas. Üç ýylyň, üç ýyl ýarymyň dowamynda dördünji gezek gidip gelşim. Ýöne bu sapar ýörite şol uruşda ýaralanan, has takyk agyr ýaralanan ýigitler üçin şol niýetlenen ýörite egin-eşik bar, içki egin-eşikler şolara berilýär. Soň derman ugry bar, biraz başga-da şol medisina ugrundan degişli zatlar bar. E onsoňam şol biraz egin-eşik bar, şol garrylar öýüne. Indi oglanlar suratlaryny goýarlar, men haýyş ederin. Indi şu tak şu gün indi yzyma dolanýar. Diýjek bolýan zadym gowy. Elbetde Ukrainada ýagdaý agyr ýeňilýär. Uruş gidip dur. Adamlar wepat bolýar. Hem harbylar hem graždanlar. Harbylaryň hemmesi ýaş ýigit. 25, 35, 45 ýaş aralarynda hakykat. Ýaşamaly, çagalaryny ulaltmaly, agtyk söýmeli adamlar amma öz watanyny gorap wepat bolup dur. Oba bardym gördüm adamlar bilen görüşdik gerek adamlar bilen ýagdaýlaryny soraşdyk. Hemmejigi sag bolsun aýtdylar. Şo maňa diýlen sag bolsun bütin halkymyza diýip kabul ediň. Maňa degişli däl bile. Ana onsoň şo kömek nirden ýygnalýar? Maňa ony hökümet ýa döwlet berenok. Şo öz obamyzyň adamlary Ýa şol etrabymyzdaky adamlar, olar bilýär meň her sapar şu ta gidemde kömek edilýändigini, edilen kömegiň baryp adresat her bir adama, degişli adamlara, toparlara paýlanyp berilýändigi barada surat we wideo materiallar bar. Şonuň üçin her sapar gitjek bolamda obaň adamlary, raýondaky bir topar edara ýolbaşçylary her kişi öz başardygyndan bäş şaýysyny şol umumy kömege goşýar. Galanynam hany öz öz pensiýam ýa maşgalamyň agzalarynyň kömegi bilen. Onsoňam sag bolsun, Taňry ýalkasyn, hawa, iki dünýäsi abat bolsun diýip, meň hem kärdeşim, hem mejlis agzasy ine Ogulnur Çaryýewanyň edýän uly kömegi bar, onam aýdaýyn. Sag bol, Ogulnur hanym, sag bol. Toýuňda gaýtsyn senden bu edip oturan işleň seňkinem şol türkmen halkymyzyň adyndan diýip aýdýan ony dogry düşünmeklik bilen kabul edersiň. Ine şeýleräk ýol bar. Ýagdaý elbetde aňsat däl, çylşyrymly, ýöne şu mahal Polşaň içinde-de gidişinem, gaýdyşynam görüp otyryn, adamlar gaty hyjuwly, erjellik bilen ýapyşýarlar, Polşa, şu neme Ukrain halkyna hemme tarapdan ýa dürli tarapdan kömek etmek üçin edibem otyrlar. Şony aýdaýyn diýdim, şony ýetireýin diýdim siziň dykgatyňyza, gysgajygam bolsa owasyň. Galan zadam soň wagty gelende gürleşibereris oňa. Ýöne ukrain halky göreşýär, ukrain halky uruşýar, ukrain halky öz bir metr territoriýasynam duşmana bermekçi däl. O gömün çekseler şu 91-nji ýylyň serhedine diýipdir, kim bilen gürleşseň. Onuň üçin munça gan dökülenden soňra owa her tarapdan gyrylan adamlaryň hetdi-hasaby ýok. Aňyrkylar çozup gyrylýar pul üçin, a bärkiler öz watanyny gorap ýogalýar. Wepat bolýar. Indi onsoň tapawudyny özüňiz düşünersiň ýaly. Ýa bolýar ýurtdaşlar, wagtyňyzy kän alyp oturmaýyn. Hemmäňiziň öýüňize saglyk. Habarlaşyp bir kuwlukda ýene-de nesip bolsa. Sag oturyň.